Salam salam Ýeňiş kameralar işleýärmi? Ha işleýär şu wagt. Bolýa gyryp gözüni gyrpýan ýalak birimize kime bolsa birimize gözüni gyrpdy. Şu wagt neme bolandyr. Sapar aga indi biziň Şu wagt ine geçen nemeleňizde-de aýdyp geçdikde jehalet diýip toplum jehaletiň içinde ýaşaýar, bundan çykmasy gerekdil diýip. Indi bu jehaletem salmak üçin gorky getirýärler. Ýöne gorkam nirden döreýär diýlen sorag çykýar-da. Gorky nädip döreýär, nädip salýarlar bunu içerisine? Ýa ilki bir ýalan döräp, ýalandan soňramy neme gorky gelýär. Şolar hakynda biraz neme edeli, bir gürrüňdeşlik edeli. Ine men şeýle görýän-de, meň öz görüşim. Ki ýalan döreýär. Ýalanyň esasynda-da gorky döreýär-de. Bu nädip bolýar? Ine bir mysal bereýin men. Ine halk bardyr uly bir toplum bu halk hemme zadyň eýesidir. Köpçülik. Hawa. Ýeriň, topragyň, astynyň, üstüniň ähli zadyň eýesi halk. Kanun boýunça-da, dokumentler boýunça-da, hawa. Iň uly güýç. Şeýle şeýle. Bir ýurduň içinde ýaşaýan toplum bar bolsa iň uly güýç şol halkdyr. Halkyň elinde. Indi buny näme edýärler? Şeýleräk bir mysal bereýin. Mende bir gidijek bir çaga bar diýeli. Oňa-da atasyndan bir ullakan bir miras galypdyr. Kän miras bar, ýöne bu çaga hiç zady bilenok. Soň buň daşyna hossarlary üýşüp başlaýar. Diýýärler, e, soň bir çykýar diýýär indi buny bir zat edip baýlygyny almalymy, ýönetmelidiginem bilenok-da bu çaga näme etjegini. Soň birleri çykýar gapdalyna gelýär-de aýdýar. Ine diýýär, beýlekiler diýýär, seni eliňden şu baýlyklaryňy, hemme zadyňy aljak bolýarlar, senem ýok etjek bolýarlar diýýär. Şoň üçin diýýär, sen maňa ynan diýýär. Ähli baýlyklaryňy diýýär, maňa ýönetmäne diýýär, goramana, senem goramana diýýär, maňa rugsat ber. Men hem seni goraýyn, hem baýlyklaryňy goraýyn diýýär. Bu bir ýalan. Indi bu çaganyň gözünde näme döreýär? Beýleki tarapa bolan neme gorky döreýär. Nädip döreýär? Hä, bul adamlar diýýär, meni baýlygymy aljak, almak üçin ýok etjek bolýarlar. Onsoň bul adamam diýýär, maňa hossar çykýar ine diýýär, gowy diýýär. Indi Hakykatynda şol diýýän adam, gorkyny salýan adam hakykatdan oňa hossar çykmajak adam, baýlygyny aljak bolýan adam. Emma beýleki tarapdaky çagaň gözünde erbet diýlip suratlandyrylan adamlaram bu çaga üçin gowulyk etjek bolýan adamlar. Hakyky manyda emma ýalan bolandan soňra çaga Gorkýar ol adamlardan beýlekide beýleki adama berýärde. Edil halkam şeýle ine kanuny bar ýurtlarda seçimler bardyr Sapar aga. Seçimlerde halk ulanylýandyr, halk oý berýändir ýöne bir gezeklik däldir. Halk soňam ýene-de şo nemäni ýönetýändir dogry dälmi? Öz saýlan adamlary işini ýerine ýetirmese ýene täzeden seçim edip aýryp bilýändirler kanuny ýurtlarda. Halkyň aýyrma haky bar. Indi kanun ýok ýurtlardadam bar seçim. Meselem Türkiýäni mysal alaly. Seçim wagtynda halkyň aladasyny edip çykýandyrlar orta, halka hemme aladalaryny edýän ýalak bolup halky ulanýandyrlar, oý alýandyrlar. Ondan soňra-da halk bir gyra aýrylýandyr, halk öz derdi aladasy bilen ýene-de öňki-öňkülik başagaý bolup ýörendir, ýagny bir gezek ulanylýan halk bar kanunsyz ýurtlarda. Kanunly ýurtlarda halk güýji mydama elinde saklaýar, ýönetimem özi ýönetýär, seçimini, saýlawyny, kararlary özleri alýarlar-da. Biziň Türkmenistanymyzda hiç seçim ýok. Bu näme üçin ýok? Seçimiň ýoklugy meň görüşimçe ýalan bilen Doldurylan, gözleri bagly, gulaklary bagly bir halk bar. Gözleri kör, görülenok. Agyzlaram bagly diýip bileris, gepläbem bilenok. Bu halk taýýar bolansoň bulara seçim etmegem gerek däl. Özüň geçip ýönetibermeli bolýar. Halk seň hakda hiç hili pikir edip bilmeýärler. Çünki eýýäm ýalan bilen doldurylan adamlary. Manipulýasiýa edilen. Indi şolar hakynda bir gürrüň etsek Sapar aga ine gorky nemäni kän salýalarda biziň aralamyza. Ine. aktiwistler ýeneler zatlaram diýýär. Ine halk şu wagt çykdy-da ýurt daşyndan, 5 ýyldan bäri ýurt daşynda ýurduň içine arassaladylar, güýçleri bar saklamana, ýöne ýurt daşynda bar halk hereket etjek. Ýöne bulam bir zat edip dagatmaly arasyna nemäni gorkyny salýarlar. Bu gorkynam ýene-de şol ýalan bilen salýarlar-da üstüne. Ine tutulyp gidilen adamlar bar-a bizde Merdan gitdi, o Azat Kepka diýip birimiz bardy, bu gitdi, Mälik diýip bardy, Farhat diýýän, ýene-ýeneler, kän, kän nemeler. Alyndy, ine tutuldy, basyldy, uruldy, ýene näme bolup edýärler-de bunu. Ýitirildi diýendirler. Hawa, ýitirildi diýýärler. Bunu maksady näme, Sapar aga? Şo hakynda bir aýdyp berseň, näme üçin edýärler? Näme, hemme zady bilýän adama näme diýilýänini bilýäň sen. Hudaý diýilýär-de, menem o däl. Bilemok, ýöne öz düşünjämi paýlaşyp bilerin. Bu zatlara men üns berýän adamda. Özüm köpden bäri o käbir zatlary O edil doly bilýän diýmäge demän baranok welin ýöne o umumy o gulaklar nirden neme diýenini neme edip bilýän-de. Ine Türkmenistany göz öňüne getirip o pagta iýýänsiňiz. Hawa. Hawa. O näme üçin diýip sorag berip bilýän ýokdur. Hawa, pagta ýygylan soň şu pagtaň niräk gitdi, näme boldy, soňy nämä neme etdi diýip size hasap berýänem ýokdur. Hawa, ýöne pagta ýygma 70 ýyldan bäri ýygyp gelýär. Ýa öňki 65, 62 den bäri pagta umumy uly neme bilen ýygylýar-da. Näçe ýyl bolýar, sanaberiň. Pagta ýygymy elbetde oň ykdysady nemesem tarapy bardyr. Ýöne o diýen o diýen uly bolmaly däl. Soňky döwürlerde hiç ykdysady nemesi ýok. Pagta ýygmak Ýa postsowet nemesinde şu ýa imperiýa diýip aýdýar diýip bunu postsowet Sowet Soýuzy ak patyşa diýip bölüşdirýäs bolun olaň ýöne reňki üýtgeýändir. Ýöne e, biz bir hakyky bir koloniýadyr. Şony boýun alýançak biz bu zatlardan taýlanyp taplanyp bilemzok. Oňa da ýuwaş-ýuwaş akyllary ýeter jemgyýetleň. Eýýäm ýetip başlady diýsegem bolýar. Ýa pagta meselesi Türkmenistan agrar döwletde. Agrar diýmek näme diýmek? Agrar diýmek oba hojalyk bilen meşgul. Soň 70% halky oba hojalyk bilen meşgul diýmek. Indi şu pagta ýygyp bölen çagany göz öňünde tutup gör. Ine, özüňden alaýsyn. Sen bunu ýokuş görme, ýöne men mysal berjek-de. Ýok, pagta ýygyp ulalym men, Sapar aga. Aw. Gençlik barmy? Meýdanyna geçdi diýýär. Näme hünäriň bar? Ine şony soraýyn. Hünäriň ýokdur. Ýok. Hä? El diplomly nemeli. Aw. Ondan dünýä garaýşyň nähili? Sen soň daşyna çykansoň, nämäň nämedigini görüp ýörensiň. Hı? O-da indi-indi ýaly. Indi-indi. Ha. Wagt alýandyr. Baýa. Wagt siz şoň dünýäň nähili ýöreşini, nemesini bir ýaňy bir gapysyny açansyňyz. Äpişgeden görýäňiz, porçukadan diýseň, äpişge-de däl, portuçka. Owa. Bu näme üçin şeýle? Ýöne seň eneň-ataň sorag berip bilen däldir wagtynda. Meň çagam näme üçin Aşgabadyň merkezindäki ýalak türkmen ýa ors çagalary ýalak bilim alyp bilmedi, hünär alyp bilmedi. Näme üçin meň çagam pagta ýygmaly? Olaryň çagasam mekdebe gitmeli. Diýlen ýalak soraglar 60 ýyl mundan öň çykmaly-da. O çykýan däldir. Gaýtam tersine pagta bir gahrymançylykly bir ýaňky. uruş nemesi ýalak propagandasy bilen alyp barýandyrlar. Hawa, pagta ýygyp gahryman bolanlaram bardyr. Ýadyňyza düşýän bolsa. Hawa. Hawa, pagta ýygdyryp gahryman bolanlaram bardyr. O-da taryhyňyzy ýatlasaňyz hemmejesi ýadyňyza düşer. Hawa. Bu imperiýa nämäni üpjün edýär? Bu imperiýa şol ýa agrar döwletlerde pagta ýygyp ýören nesil, gatlak diýeli. Ylymly-bilimli bolmajagynyň garantiýasy, jahil boljagynyň garantiýasyny ber alýar, şeýlemi? Ha. Ýok, siz hiç wagt artyk gatma deger diýilýär-de. Dobawleniý stoýmost diýip neme bardyr. Gatma deger, baý boljak bolsaň, şu gatma deger öndürmelidir. Sen indi bir manat harjap, 5 manat, 10 manat gazanan ýalak önümçilik etmeli. Ýa-da açyşlar etmeli. Şeýlemi? Hawa. Hawa, sen döwletiňde 70 prosenti daýhan. Pagta ýygýar, bugdaý ýygýar, orak orýar, ýene bir Ýöne okuw wagtynda okuwa gidenok. Ol başlyklaryň çagalary zatlar okuwa gidýänem bolanda Şo mekdepde o taýda okuw bolmasa olar üçin hem okuw ýok. Hmm. O pagta ýygmasa-da, ýa okuw berer ýalak okuw ýok-da. Owa. Indi bir topar döwlet ýolbaşçylary bolandyr. Türkmenistanda. Onuň atlaryny da nämä seretseňiz aýdar. Men ýatdan bilýän bolup wagtyňyzy almaýyn. Ol bir önemli zadam däldi. Şolaryň hiç birisi O men halkyma pagta ýygdyrjakka men bilim berjek diýip bilen däldir. Hiç wagtam. Ony şulam diýip bilenoklar. Ýöne siz azada. Mysal üçin. Hä? Hawa. Hawa. Ine Sapar aga azat bolansoň şu zatlary diýip bilýär size. O aýdyp bilýär. Ýöne men çagam o taýda pagta ýyganok, o taýda-da okajak gel, Ýewropada demek, agtyklamam nemelem. Hawa. Ýöne Sapar aga şuny görýär, aýdýar-da. O men azat adam bolansoň aýdýar. Hawa. Ýöne men çagam okanok, aýtmamda-da maňa hiç zat Bir kisäme bir zat düşenok. Bilem. Ha. Men adam watanyny söýýän, halkymy söýýän. O men halkyma düşmana diýende men üçin önemli däl bularyň näme diýeni. O indi internet geldi, dünýä açyldy. O bu ýaňky oýunlary gizli saklap bolanokda. Buny gizli saklajak bolup, ne 30 ýyllap iş edendirler. Ýurdy ýapandyrlar. Öň Sowet Soýuzam ýapykdy. Azatlyga çykan soň hasam ýapandyrlar. Öňki gidýän ýerlerde giden dälsiňiz. Gidibem bilmersiňiz. O informasiýadan hem mahrum edýändir. Şo pagtany şu adam ýygyp ýörensiňiz. Özem şo pagtaň Türkmenistana zelelden başga hiç zat getirenok. Onam ne men şu pagta boýunça spesialist bolup aýdýan-da. Şuňa garşylygy bar adam orta çyksyndan düşündirip bersin men şulaň hemmejesini düşündirip berin. Men pagtaň nämedigini Sowet Soýuzynda biri bilýän bolsa şo işi ben bilýän adamlaryň iň ýokary düzümindäki adamlaryň biri. Şu pagta ýeke respublika bir şaý zelelden başga hiç zat getirenok. Üstüne-de sizi jahil goýýarlar. Hawa, indi şu sözleri şolar eşidip bilerlermi diňläp? Ne men şuny halka şeýdip e, Türkmenistanyň telewideniýesinde ýa-da Özbegistanyň telewideniýesinde şeýdip aýtdyryp bilerlermi şolar? Azat bolsalar. Özüm şu zatlaryň hemmejesini men sifrler bilen subut edip bereýin. Hawa. Indi şuny size görkezmezlik üçin birinjiden ýapyk saklamaly, ikinjiden hem gorkyň astynda saklamaly. Hawa, gorky her tüýtlek ýoly bilen dem edilýär. Neden bir topar adamyň agzyna adak geçdiň-de? Olar Näme diýdiň? Näme diýdiň? Ne iň soňkusam Kemine. Hawa. Merdan Muhammedow. Indi şula adamlaň Türkmenistan döwletine näme ýamanlygy bolup biler? Şulary tutup äkitmek üçin. Näme howpy bolup biler? Şuny biri aýdyp bilermi? Öňküleriniňem, soňkularynyňam hiç bir zat. Türkmenistan üçin howply boljak bolsa Sapar aga howply bolmaly. Ýa-da Sapar aga ýalaklar howply bolmaly. Näme üçin? Näme, ýaňky aýdyp oturan zadym bar-da. Hmm. Hawa. Şo zat şu döwletleň aýak üstünde, ýa orsuň orbitasynda durmaga zelel berýändir. Howp salýandyr. Diýmek biz howply adam. Ýöne üstüne men ne senem Merdan ýalak, siz ýalak müňlerçe adamyny ýetişdirip bilýän, diňledip bilýän, olara gürrüň berip biljek howpy bar. Ondan olar howply bolýar, ýa men howply bolýan. Indi Sapar aga bu howp diýeňde deme çykýar-da. Halk üçinmi howply, başga bir zat üçinmi howply? Hä, şolar, şolar üçin howply. Hmm. Olar kimler? Ol rejim nädip saklasyn-da? Hmm. Halk üçin peýdaly, ýöne olar üçin howply. Hawa, halk nä biz e, halky ýere ýer eýeleri etmeli, topragy halka bermeli, halk topragynyň hem, ýurdunyň hem eýesi bolmaly diýip özüň aýdyp otyrsyň. Ha. Hawa. Sen 4 ýyl mundan öň bu sözleri bir pikir edýärmidiň? Ýok. Ýok. Ony Sapar aga zaýalapdyr. Owa siz ondan Sapar agaň ýanyna ýa-da Sapar aga ýalak bir topar adam bar men ýeke däl. Owa şolaň ýanyna barmaga gorkar ýalak etmek üçin siz näme etmeli? Hı? Allamaly. Ondan biri çyndan, beýlekisini ýalandan tapawudy ýok. Hmm. Şol özem hemmejesem adam söwdasy ýalak adam ogurlaýarlar-da. Ýaňky adamlar gitmesi, ýitmesi hemmejesi ynsan ogurlygy. Ynsan tüjareti. Ynsanlary ýöne normal döwlet bolanda Sapar aga goramaly däl-ä. Ýa sen goramaly däl, hä? Ynsanlary ýurdundaky kanunlar goramaly, hä? Ýa ýaşaýan ýerindäki kanunlar goramaly. O Sapar aga goramaly bolanda, onda zat ynsandan gününe. Ol men bir adamyny arkasyna alyp bilerin, hossar çykyp bilerin. Men kanunam däl. Ýa-da başga bir zadam däl. Ýöne o galan millionlary kim gorajak? O şoň üçin bul adamlar kanun goramaly. O ýöne kanun barmy, ýokmy diýlende soragyň üstüne gelmeli biz. Men şu soragyň üstüne getirjek bolýan. Kanun şo nirde şo goramaly kanun nirde? Indi mysal üçin Türkiýede şu wagt ýagdaýyny ne size gürrüň bereýin. Şu oýny nädip oýnaýanlaryny bunu açyp neme edip bereýin. Ben e, bu zatlary o yzarlap ýören adam, bilýän adam, ha, taýyn däl, elmydama beýle zatlar bolup duranok. Türkiýede türkmenler bardyr 2 milliona golaý diýýär. Käbiri 1,5 million diýýär, käbiri million diýýär. Şo 100 sanagam bolanda adam şolaň her biri. O millionlar, ýa 10 millionlar bir sifr ýöne. Şolaň 99 prosenti illegal diýilýär-de, nelegal. Hmm. Dokumentsiz, dokumenti köýen, o gaçak durumynda adamlar. O, o gaçak durumynda da nädip galdylar? Onam şu döwletiň özi etdi. Türkmenistanyň özi edýär. Bu zatlary ilki bilen halky gysyp çykarar ýalak ýagdaý döredýär. Bolmasa sen Türkmenistanda işläp ýörmeli oglan şu wagt. Näme üçin Orsýetde işläp ýörsüň? Mysal üçin. Hmm. Sen watanyň bar, ýurduň bar. Şol taýdaky edýän işiňi öýüňde-de edip bilýäň. Çagalaň ýanynda, maşgalaň ýanynda çagaňy terbiýeläp bilýäň. Bir zada mejbur bolup çykansyň. Çaga gazanç etmeli. O gazançlaram düýbünde bolmaz ýaly edipdirler-de. Şu wagtky nemede şeýle. Bolmasa 60% bir döwletiň halky terk edermi döwleti? Bolýan zatda uruş gidip dukan şeýle bolanokda. Ne şu wagt Ukrainada uruş gidýär-de. Şu daşyna çykany 35 mi 40% halk. Siriýa şunda. Toşna sifrler ýok, ony takmynan şeýleräk diýýärler-de. Türkmenistanda 60%. Bu, bu bir zady aňladýandyr. Buňa jogap berýän adam ýok. Jogabyny berýän adam ýok-da. O diýmek, siziň döwletiňiz bir gidi uly bir sor neme bar. Birinjiden, döwletdigi şübhe, gaty uly şübhe. Döwlet bolsa, kanunlar bilen işleýär-de döwletler. Näme, mysal üçin, Keminäni şu wagt näme bolanyny resmi nemelerden bilip bolanokda. Biz takmynan bilýäs bol, ýöne resmi nemelerde ýok Kemine. Resmi nemelerde gaçyrylan. Resmi ýa-da döwlet nemesi bolanda, döwlet ara ýa hukuk bilen alyp gidilýän bolsa, ýa hukuk astynda gelen bolsa, onda olaň yzy bolmaly. Ine şu wagt Kemine Türkmenistana äkidilen bolsa, Türkmenistana baran ýerinde owa, ýa sen pasportyň ýokdy, saňa yştraf diýip biler, şeýlemi? Ony aýtma. Owa. Ýa-da e, günäň bardy diýse, ne plan günäň bar? Owa, plan aýam sen owa süýdüň boljak, ýa plan boljak diýip aýtmaly. Döwlet işlände şeýdip işleýär. Döwlet gizli işlänokda. O şulaň näme diýen demesi, ýa gorky saldyrmak üçin e, birinjiden gizlilik demäni ulanýarlar. Bir köpden bäri ulanyp ýörendirler. Açyklygyň ýoklugam şondandyr. E, ondan e, bu proses bar şu wagt gidip duran prosesi. Bunam saklap bilenoklar. Saklamalary mümkinem däl, oňa-da düşünenoklar. Günüň oňuny ýaňky palçyklap ýapjak bolýar. Ýa-da etegi bilen ýapjak bolýar. Etegi bilen ýapsaň göti görünýär. Şonda alak bolup dur. Ondan nätmeli? Halka gorky salmaly. Käbirini ýörite edýärler, biz ne şeýdeli, şeýdeli. Gykylyp suduryň diýen gykylykçylaram bardyr. Ha. Äkidildi, ýenjildi, ol bir aktiwistdi, nämedi, o öldi, dämetdi diýip halkyň nemesinde neme bardyr, özem hiç ses-üýn ýokdur. O şo barada göreşýän halkara nemelerini ýazýan adamlar bardyr. Ellem ol, evet. O halkara guramalaryny da ýazýandyrlar. Olaram biraz elinden gelen bir zatlar etjek bolýandyrlar. Ýöne ýa ortada nemeler bar seretse. Kepkasam ýokdur. O beýlekilerem ýokdur. Gygyryp ýören nemelerem köşeşendir. Ýöne halkda bir zat galýar-da. Näme galýar? Gorky galýar. Gorky galýar. Hawa. Bulaň nemesi şo gorkyny galdyrmak üçin. Hawa. Bular halkynam gaty gowy bilýär. Bunam gizläp durmaly däl. Hawa. Ne adamlar naçardygynam bilýär. Hawa. Bialaçdygynam bilýär. Türkiýede mysal üçin Men Kemineden neme edeýin-de. O dogan garyndaşlary bardyr. Ejesi bardyr. Ýani başga bir nemeleri bardyr. O görgülerem oba adamlarydyr. O ne Keminäni äkitdiler, urdular, sökdüler, öldürýärler, näme ederler diýip gyk-wak edip aglap oturandyr. O beýlekiler hem şondan alakdy, şoňa meňzeşdir. O Sapar aga ursun, ýanyna çykaryp, ine gaplagyň agzyna berdi diýdirmeli, olam diýýändir. Ha. O günäkär bolsa, o kanun neme diýenler günäkär däl. Şu ýa kimiň ýanyna çykan bolsa şo günäkär bolmaly. Ne şu oýny oýnaýarlar. Özüm köpden bäri oýnap gelýärler diýen 4 ýyl. Şoň üçin indi ine kemine meselesinde biz o gaçyrylandan bilýäs, ony gaçyryldy diýmedik, sebäbi şulaň nädip gaçyrýanlaryny öwrenmek üçin hem edýäs. Özüm hiç zat et bilmezler. Etseler näme boljagyny indi görüp başlarlar ýuwaş-ýuwaş. Bu oýnuň adyna şu wagt edýän zatlaryň nemesi döwlet bu zatlary etmeýär, bu döwlet däl. Döwlet beýdip adam ogurlap bilmeýär-de. Ogurlamalam däl. Bu açyk bolmasy. Emesinde jenaýat. Hmm. Ýöne şu jenaýaty edýän döwletler bar. Olaryň arasynda ine soňky nemede Orsýeti saldylar, Koreýa bar, Siriýa bar, Belarus bar. Ondan Türkmenistany golaýda saldylar şuňa. Hawa. Özem şu mesele bilen ýaňky Blinken bilen gürleşip dukan O şo gün ýa keminäni alyp gaçýarlar-da. Şo gün evden. Owa, şo gün bir gün plus minusdyr. Hmm. Ýöne proses şo bir wagtda gidýär-de. Owa. Indi Türkiýe bir hukuk döwleti ýalak. Bu da ýalak hukuk döwleti bolsa, beýle bolmaly däl. Birinjiden munça gaçak bolmaly däldi. Oň bir ýa düzgüni, tertibi başgarak bolmaly. O beýle däl. Ýöne Türkmenistanda ýa Türkiýe bilen ýa geň görmelidir. Bir üýtgeşik bir nemede işleýändirler. Muň adyna näme diýjegimizi biz entäge bir kesgitli neme edip bilemzok. Türkiýede öň bir paralel bir döwlet bardy. Oňa FETÖ diýdiler. O neme etdiler? O gurluşyň adam şol ýa maksadam elmydama da şol bir tarikat. O döwleti ele geçirme diýseňem ýalňyşrak bor, döwletiň içinde döwlet bolmaly. Şonda bir paralel bir paralel bir ýapy, ýeralty döwlet ýa-da ikinji döwlet ýalak bir döwlet nemesi bar. Şo derejä ýetdim, özüm şu AK Partiýa bilen bile şo derejä ýetdi. Ol men Türkiýäni köpden bäri belet bir ýurdum. Oň içinde şol adamlaryň köpüsini hakykatdan hem tanýan özüm. Çaý suw içişip ýörenimizem bar içinde. O iki tarapynda da ony kowalap ýörende-de, gaçyp ýörenlerinde-de iki tarapyndan tanýas. O düýn birdiler. O bile bir stoluň başynda oturýardylar şu wagt aýry nemede. O zatlaryň nemesi ýok. Ýöne Gülen jemgyýetiň okuwlary 135 döwletde bar. O şondan habaryňyz barmy siziň? Bizde-de bar Türkmenistan. Türkmenistanda-da bar. Oň gelşinem bilýäs, nemesinem bilýäs, ýöne netleri üsti ýapyk. Bulaň arkasynda başga döwletleriň istihbarat nemeleriniň bardygyny, ýa-da akyl gurluşlarynyň bardygyny düşünýän. O-da hökman şeýle bolmaly. Başgaça bolma mümkinçiligi ýok. Bu näme üçin beýle? Ine, bu musulman döwletlerinde syýasy yslam diýip bir akym bardyr. Syýasy yslam, yslamyň syýasaty bolmasy mümkin däldir, ýöne şular şony Ýa göni edip bilenoklar, el altyndan şular ýalak demeleri, tarikatlary ulanyp edýärler-de. O sebäbi din bilen döwlet aýry bolmalydyr. Aýrydyr. Ösen döwletleriň hemmesinde şonda alakdyr. Türkiýede-de şonalakdyr. Ýöne o ýa-ki ylymly islam diýip atlandyrdylar. Ýa okuwdan başlaýanlar hem şondandyr. Ýa bilim berýärler-de. O bilimi berýärler hem hakykatdan hem. Ýöne beýleki nemesini üstüni ýapýandyrlar. Syýasy, ýa dini nemesiniň üsti ýapykdyr. Özem dünýewi nemä garşydyr. O ýa Türkiýede ondan 15-nji ýyl näme agdarlyşyk etjek bolup synanyşyk etdiler. Hawa. Hawa. Indi Türkmenistanyň KGB-synyň Hawa, biz 40-45 prosent diýýär, käbirler bundan hem kän diýýär-de. Türkmenistanyň döwlet apparatynyň içinde şo paralel ýapy KGB-nyň içi ähli kluçewoý nemeler şolarda. Döwleti o paralel ýa-da döwlet bar-da Türkmenistanyň içinde. Indi şo ýapy Türkiýäň ýa içeri işler nemesine hasam beter. Öň şu FETÖ garynlary bilen gaty gowy işleşýärler. Üns beren bolsaň şeýledir. FETÖ ýa içeri işleri, sud organlaryny ýa 15-nji ýyla çenli doly ele geçiripdiler. Ony bilýär. Hyzmat diýip bu. Hyzmat. O nähili hyzmatdygyny ýuwaş-ýuwaş Türkiýede indi görüp başlady. Ol ýeke Türkmenistan däldir. Gyrgyzystan hem şonda alakdyr. Özbegistan hem şonda alakdyr. Gazaklarda da bardyr. Orsa da bardyr çykardylar. Orta Aziýanyň hemmesinde diýen ýaly bar. Ýok, Orta Aziýada 135 döwletde bar. Hmm. Gaty kökli ýaýran bolmaly. Hawa, ol Wýetnamyna, Kambojasyna, o demesine, Malaziýasyna zadyna ýeten. O bir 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 giden neme? Döne möne neme däl. Ne türkmen nemesinde daşynda-da şodur, içinde-de şodur. Bular ýa siziň Berdimuhamedowlaryňyzdan ýa-da ors nemesinden Türkmenistan üçin men Türkmenistan barada gürrüň edýän. Has howpludyr. Şu wagt Türkmenistanda bolýan zatlar bardyr. 30 ýylda bolup gelýän zatlar aýdaýyn. Şony, şolaň berýän bilimi, ylymy görüp dur-da. Ýöne aramyzda biri ýokdur. Hmm. Ýa-da bir ýerde režime garşy o edýäni şunalak şunalak diýip analiz berip bilýän hem ýokdur. Ýöne şu režim 15-nji ýyl Türkiýede bolanda, Türkiýäň dawleniýesi bilen, basyşy bilen o 10-20 sanyny basandyrlar. O da göz üçin edilýär. Ya Türkiye biz neme diýet diýen ýalak neme demedi. Şu adam döwlet şolaň esas neme şolaň elindedir. Ne? Ya gaçyrma nemesi, ne şoň üstü bilen gaçyrylan ne keminde şeýle. Bunu e, biz nädip neme ederis? O bunu açyklyga neme eder? Bunuň nädip adam ogurlaýanyny Bu ýaňky käbiri bu ýasama spektakl. O da gerek bulara. Sebäbi adamlar gorkuzmaly, gorkuzmasa gidip barýar-da bu zat. Hawa. Şu zatlar ýalan bolsa, ne kemine şuň primerinde biz hemme zady neme eder. O kemine elinde dokumenti ýok, ýoklugym hak. Polisiýa tutupdyr, tutanam hak. Owa. Soň üstünde arza bar ekeni. Owa. Oň duruşmalaryna gatnaşdy. Ondan birinden-ä boş, ikisinden boş, ýöne birinde ýene soraglary bar. Ol noýabra goýupdyrlarmy nämemi diýip, ol Dursoltanyň özi aýdyp otyrdy. Aýda bolan adam däl ol ýöne. O duruşmasy bar adamyny o daşary çykarmak. E, kanun Türkiýäniň kanuny boýunça bolanokda. Ýöne keminäň niräk gideni belli däl-de. Ýa daşaryk çykaryldy diýýär, ýöne nemeden e, serhetden geçme nemesinde bellik ýokda. O resmi daşyna. Çykan belligi ýok. Şu güne çenli ýok-da. O Türkmenistanam geldi diýenok. Pasportam ýok elinde. O elinde pasportam ýok. O pasporty çykarmaga zatlar ýok. Hawa. Ýok. Ondan adamlaň nemesinden peýdalanýarlar. Ine Türkiýede ýaşap ýören bolsaň sen seni goramak üçin bir adwokat tutmaly sen. O seni tutýarlar. Ýa polis dokumentiň ýok diýip. Hmm. O sen ot hossaryn ýok bolsa daşynda adwokaty kim tutup berdi da? O bir Ondan hossaryň bolaýanda-da adwokat. Biri tanýar, biri tananok. Biri ýalançy, biri dogruçy. Biri pul üçin edýär, beýlekisi betinde näme bardygyny biljek manaň ýok. Biri howlukýar, beýlekisi howluganok. Keminäni ara baýram düşdi. Bu baýram boldy, näme boldy diýip neme edip 15 günden soň adwokat ýaňky nemesini almaly barýar-da. Näme diýýär? Wekaletini. Owa, baryp wekaletini almaly baranda Kemine ýok ortada. Eýýäm giden. Onda sorag näme üçin gijä galypdyr beýle? O bilgeşin edipdirmi? Ýa-da bilinmän edipdirmi? Ýa geleňsizlikdenmi? Ýa o bu topar sorag alamaty. Ýa-da neme adwokady iş alyp barýarka näme üçin äkidýärler ony çykarýarlar? O tarapam bar. Ýok, wekalat berilmedik bolsa hiç kim iş alyp baranok diýilýän neme gelýärler-de. Ýöne başda žurny adwokat berilýär. Ýa nobatçy adwokat bolýar-da. Süýde çykýar, neme diýýär. Şol bir bir belli demeden döwlet berýär ona. O da bir resmi nemesini bir wagtlaýyn nemesi bolýar. Näme men ýa Türkiýäň bu sistemasynda kän bir düşünip bilemok. O ýöne gorky salnan ejesi baglap durandyr. O jigisi, başga garyndaşlary bar bolsa, hossarlary dar bidat o oglumyz öldi ýitdi, näme etdi diýip, o ala gykylypdyr, töweregem eşidýändir. Bulara geregi şo gykylyk. Şo gykylyk halka gorky salyp bilýär-de. Bulaň nemesem şol. Bolmasa Kemine o gül ýaly oglan. Kemine bir şu milletiň baýlygy aslynda. Şular düzetmeli, şu döwleti, ýurdy dolandyrmaly, nemeli bilili oglanlar. O baýlyk gazdyr, nebitdir diýip ýörler. Ýok, şular ýaly ylymly, bilimli, sowatly adamlardyr baýlygy. Şonuň üçin bulary Ýaňky halk gorag altyna almalydyr. Arka durmalydyr. O halkymyz biz o zatlara düşünenok. Bu arka dursak, o bizem şeýdip horlarlar diýip gyra süýşmeli ýagdaýa getirip biler-de. O biz golaýyna barmaly. O sebäbi bize-de ýokar. O bizem şular ýaly horlarlar. O görmesin, bilmesin diýip. Ony şeýle nemeleri narratiwleri ýörite siňdirmek üçin giden adamlary bardyr ekranlarda aýlanyp ýören. Ýa öň biri şol ýa geç geç sakgally biri bardyr. Hawa. O ne näme? Allamyrat Rahimow diýen. O. Ine şolar ýalak nemeleri bardyr. Ýa şoň nemesinde bir Komment ýazypdyr-da bu nemäň aşagyna. Wagt bu wagt biz gözläp wagt ýitirip neme edip durmaly. Hmm. O kemine ogurlanandyr nämedendir diýip, oň ýaňky nikneýminden bilýäs. O bu zatlary bular Bu adamlar çöregi ýeňsesine iýendir öýdýärler. Şo sözi diýdirjek bolýarlar-da. Kemine gaçyryldy, näme edildi. Ýaňky ol beýleki oglanlaryňky ýaly gykylyk turmaly. O halk gorkmaly. Aý ýetdi, aý geldi, näme etdi diýip, Ýöne döwlet, döwlet bolsa, Keminäň giden günem belli bolmaly. Türkmenistana baran günem belli bolmaly. Hossarlaryna habaram berilmeli. Bu bir ýaňky bir mafiýa däl-ä döwletler. Ýa mafiýaň nemesinde işlemeli däl. Kanun bar ýerinde. Ondan bulary halky bu ýa adamlaryň diňe dost ýarlary goramalymy? Kanun goramaly. Dost ýary o käbir bilýändir, nädip goralýandygyny käbiri bilýän däldir. Käriň, hünäriň başga bolsa, haýsy adwokat tutjagyňam bilmersiň. O günde näme sen bular ýalak zat bilen meşgul bolup ýörüň. Hmm. Bir öňden çykany tutarsyň. Ýa biri salgy berer, ony tutarsyň. O-da ýalňyş bolsa, ne şular ýalak neme o? Bolmasa adwokat diýlen adam bir zat bir tutulanda Göni şo gün ýanyna barmaly-da. O Baýram, o beýleki hekaýa. Onuň adwokaty men tutup bilemok. Oho, ha men iberip bilýän bolup ýöne wekaletini ýa Fidan özi bermeli ýa-da ýa birinji hossarlary bermeli-de. Wekalet bermeli-de biri. Ol gören kişi gören nemesini gorap nemesi bilen o bir düzgün tertip bolmaly-da. Ondan ýa Keminäň mysal üçin tutan adwokatlaryndan men hiç zat sorabam bilemok. O sorasam sen kim diýer? Men kakasymy? Doganymy? Hmm. Inisimi? Nämesi diýer. Men haýsy bir köçeden maňa jaň edene jogap bereýin diýer. O da hakly. Başgasyndan sen demeden de maňa biri wekalet bersin diýýär. Onda Fidan ýanyna bar diýen welin Fida diýär, o nirdedigini bilemzok. 3-4 gün onam bir tapman gözünde. Onu tapyp berin diýse, ýok adwokat tapyp bermeli. Ulu taýyn barmandyr. Adwokatyň hem habary ýok. Alynandygyndan. Oň habary ýok. Bu ýagdaýyň şeýledigini aňry bilýär, gowy bilýär. Sebäbi adamlar Türkiýeden ýitäýende-de illegal adamlar. Ýani kaýtda ýok adamlar-da. Resmi ýaşap ýören adamlar däl-de. Ondan sen resmi ýaşap ýörmedik adam bolsaň, ýiteňde-de, seni ogurlanlaryna-da o buny ýitdi diýip şikaýat edip bileňok-da. Ýerli kanunlar o şu taýdaky mewjud adamlaryň demesi bilen işleýär-de. Hmm. Ol hiç ýerde hasapda ýok adamyny o ýitipdir diýmäň. O hiç zat demedenok-da. Ona bulaň hemme bu bilýän demeleri şolar ýalak deme. Ondan ulanýan metodlaram hemme edil mafiýaňky ýalakdyr. O mafiýa da şey adım alyp gaçýar-da. Yani Türkmenistanda döwlet ýokdugynyň subutnamasyny ine şu şu nemeler bilen, faktlar bilen özleri doly subut eder. Ne biz şony fiksasiýa etmeliler her ädimde. Ne şu wagt Türkiýeden nädip çykarylan bolsa, şony aýtmaly. O Türkmenistana haçan baran bolsa, ony aýtmaly. O näme günä ýükleýärlermi ýa ýüklänoklarmy, ony aýtmaly. Şuny aýtmasa, o diýmek bulaň ýa adam gaçakçylygy barada bulaň üstünden biz eýýäm halkara nemede eýýäm iş gozgap başladyk. O da olaryň habarlary bolsun. Ähli, ýa bir ýerde gymylýan neme bolsa, o halkara nemesinde adam ogurlygy barada O Türkmenistany özüm realny fakt bilen neme fakty elimizde hemme nemeleri bar. Kemine. Hawa. Şony ýa beýleki şular ýalak operasiýalaryny şular indikle etmäle milti çatmaz ýalak ýagdaýa getirmeliler. Bulaň nemesi o kemine howply bolany üçin ýa neme bolany üçin däl. Halk gorksun. Gorky siňdirmek üçin. O diňe gorky siňdir. Başga hiç zat. Bu adamlar çagajyklar günäsi bolup bilmez mümkinçiligi ýok-da. Hiç bir halatda. Ol 15 ýaşynda çykyp gaýdan adam, 15 ýaşyndan tä kämillik ýaşyna ýetmedik adam ýurt terk edýär-de. O taýda näme jenaýat edip bilsin? O bärde-de okuw onur killap. Owo. Ekrandan çykypdyr. Ähli çykan çykyş edenler nimeler bir ekranda. Hemmesi ekranda. Ýa gizläp ýa neme edip nemesi ýok. O şolaň haýsy biri kanuna gabat gelenok. Ýer paýlap berjek diýdi-de halka, Sapar aga. Şondan gorkýan bolmasynlar. Mümkin. Şondan gorkýan bolmaly olar. Ol halkyň ýa düşünjesiniň artmagyndan gorkýarlar. Onuň üçin gorky siňdirmeli. Bu zatlaram indi şuny Şeýdýärler diýip, sen gorkmaly, ekrana çykmaly däl-de, sen hem çykyp otyrsyň, hä? Hawa. O, ýaňky beýleki ýigitler çykmaly däl, gyzlar çykmaly däl. Hawa. Gorkmaly, ýagny şu zatlary pes etmeli. Bu maksat şol, başga hiç neme zat ýok bärde. Faraby ýöne bularyň näme etmek isleýändiklerini öwreneninden soňra Işläp bilýän ekeniň dowamlylykly. Işläp bolýan ekeni. Ýagny bularyň bir edýän bir nemesi bardy. Gorky uzak açyk däl ýagny edýän işleriniň açyk däldigini bilýäris. O gizlilik gizlilik bolansoň edip bilýärler. Şuny açyklyga çykarsaň, şular hiç zadam edip bilmeýär. Açyk açyk hiç bir zat. Açyk bolmaly, kanun şony talap edýär. Şulaň wezipesem, ýaňky wezipelerine seretseň, O kanun bardyr. Şulaň näme etmeli, näme goýmalydygyny nemeden hemmesi açyk bolmalydyr. Hawa. Aslynda hökümetiň işi açyk bolmalydyr. Hökümet halka elmydama edýän zadyny düşündirip durmalydyr. Dünýäň hemme ýerinde şonda alatdyr. A bular şo hemme zady gizlilige salyp, o şol ýaňky nemäň aňyrsynda o bu diňe kriminal nemäň edýän işi. Mafiýa şeýdip işleýär. Adam ogurlap, ondan pul isleýär. Bular bizde pul ýokdugyny bilýärler. Owa, bizden isleýän zady ekrana çykmaň diýýär. Sizem gorkuň diýýär. Owa, hakykatlaram aýtmaň diýýär. Sen ne şu wagt men çagakam maňa näme üçin pagta ýygdyrdyň diýýäň-de. Hawa, men okuw okaman näme üçin pagta ýygdym? Ýa-da näme üçin gowy edip okap bilmedim? Meň çagalygymy ýatlasym gelenok, çagalygym. Hawa, ana. Pagta meýdanynda geçirdik. Ýeke menem däl. Ejem kakam bilen bile, maşgala bolup ýygýan. Ana, ha. Bu şeýle diýip at goýdum men muňa Sapar aga, ine şu adam gidýär-de pagta, pagta Nem ine sen aýtdyň-a bir urşa taýýarlyk görülýän ýalak edip pagta neme edýärler diýip. Hawa. Neme diýmeli? Pagta mobilizasiýasy diýmeli buňa. Her pagta sezonynda mobilizasiýa geçirýärler. Hawa, hawa, edýärler şo adam barada. Hemme ýerde. Ol geçirmeli diýip ol at nemede bu bolup duran zat. Eýýäm pagta mobilizasiýasy bu. Uruş uruş üçin edilýär aslynda bir watany topragy goramak üçin ýa-da adatdan daşary ýagdaýda edilýär ýöne bizde her ýylda neme edilýän ýagdaý halk mobilizasiýasy. Näp e, e, başgaça bolanda nähilek bolardy? Kemine neme e, ýeňiş. Nä Türkmenistanyň baýlygyny, zadyny bilýäňiz, şeýlemi? Şu wagt biz şoň gürrüňini etmeli-dä, ol ýöne başga zadyň gürrüňini edýändir. O kemine, o näme üçin gaçyryldy, o diýlen gürrüňi edýär-de. Onuň adamlara bizem şony gürrüň edemizde adamlara gorky salmaly. O halkyň öňündäki aýdyň, düşünjeli adamlar ýygnanýan bolsa biz näme diýmeli-dä? Syýasata goşulmaň diýdi-ä diýlen demelerem çykar. Ol narratiwdir. O syýasata goşulmaly däl narratiw. Ol syýasata goşulmaly däl diýmek, ýaşamaly däl diýmek bile des-deň zatdyr. Ne sen sowatsyz galanyňa, hünärsiz galanyňa o kim jogap berjek? Ne sen sowat sorap otyrsyň-da. Aýtmaly dälmişim menem şo zady. Hawa. Galdym diýip. Sowatsyz galdym men, hünärsiz galdym. Ýurt daşynda, maşgalamdan, öýümden aýra ýaşaýan diýip aýtmaly dälmişim. Buny aýtsam jenaýatmyşym. Gorkmalymyşym ýa. Hawa. Aslynda erbet zat aýdamzok. Dogry däl Sapar aga men aýtýan köçämiz palçyk diýýän. Adam ýörär ýaly däl diýip. Owa. Ýa-da çagalygymyzy pagta meýdanynda geçirdik diýýän. Erbet zat aýdamzok abi. Hawa bular ýaňky etmeli zady barda. Ony edýän däldirler. Oňa düşünýänem däldirler. Men arada ýaňky kasaba mantykly adamlar döwlet dolandyrmaly däldir diýende. Ol indi owadan hem adam çykýar diýip neme ýazypdyrlar. Owadan adam çykýar. Kän gowy adamlar çykýandyr, üýtgeşik adamlar çykýandyr. Ýöne kasaba mentalitet diýip bir mentalitet bardyr. Ýani o bilim düşünje derejesidir. O şol adamlar döwletiň başyna gelende näme bolýandygyny düşündirip Men üçin men bir ýa tualet barada kän primer getirdim-de. Mysal getirdim. Ine şu oba ýerleň tualeti mekdepleň. Men ol hojalyk nemelerini nemedemogum. Şoň şu ýagdaýda bolmagy 21-nji asyrda ol ýaňky ýöne-möne utanjam däl-de. Oňam düzelmesi hiç bir kyn neme-de däl. Döwlet derejesinde düşünýän adam ýa normatiwleri talaplary, kanunlary jaý salaňda ýa-da bir mekdep salaňda standartlary döwlet neme diýýär, merkezi neme. Hawa. Ine şonda ne tualet bolmaly hökman diýlen ýalak demeler mejlis kanun boýunça kanun kabul etmeli. Düzgün, düzgünnamalar. Ony o prezident ylgap ýörmelem neme däl. Şo standartlar girizilende men, men Şwesiýada öý saldym da, kän öý saldym. Hmm. Şoň özem hususy Oňa ýa garyşmaly däl diýip dawa da edýänler bar bolun ýöne olar dogry garyşýar. Olar hemme zadyňa garyşanok. Tualetiň bar. Garyşýan zadyny aýdyp bereýin. Ha. Tualetiň birinjiden izolýasiýasy. Ýa suw geçirmeli däl. Gaçyrmaly däl. Hemme ýeri gidroizolirowany bolmaly, aşagy, üsti, gapdaly. Deňlemeli däl, küflemeli däl. Suw gaçmaly däl. Soň, ýaňky inwalidny kolýaska bar. Aha. Şol gapydan girmeli. Içinde-de dolanmaly. Ýa tualet oturyp biler ýalak. Şolar ýaly. Şolar ýalak demesi bolmaly. Şony kabul etmese, Neme edenok, jaýyň kabul edenok. Sen girip ýaşap bileňok jaýyň içinde. Ondan ikinji bir neme, şu inwalidni kolýaskalar, ýa men biraz giriş beýigräk bolandan şo taýdan ýa inwalidni kolýaska çykar ýalak trap bolmaly. Ha. O, o trabyňam ýaňky nemesi egimi bar-da. Mhm. O 12 metre 1 metr. Hmm. Sen şeýle edip bileňok ony. Hawa. Şo ýaýym bolmaly. Gerek bolsa bölüp şeýdip neme edýäň welin etmeli şony. Şolar bolmasa, ýa jaýyň kabul edilenok. Ondan öýüň wentilýasiýasy. Bu da önemlidir. O wentilýasiýa rekoperasiýa diýilýär wentilýasiýa. Ýa ýylyny daşyna kän zyňmaly däl. Bolmasa ýa wentilýasiýada 70% yssy daşyna çykarýar-da. Ha. Ýitgi bolýar. Şony ýaňky rekoperasiýa diýilýär. Şoň bir ýaňky 98 prosent, 96 prosent effektiwni nemeler, agregatlar bar-da. Ine şol zatlar standart edip kabul edipdirler. Döwlet diňe şony kontrolirdi edýär. Başga zadyň bilen işiň ýok. Sen tabşyrjak bolaňda ondan. Tualetler öz-özünden işleýär, gitjek ýeri ýok. Bize etmäge mejbur. Ol näme üçin etdiň, etmediň diýibem ýörenok. Mekdeplerde de şonda alyp, şolar ýaly standartlar bar. O döwletiň etmeli işi bar. Ýagny normalaryny, standartyny goýmaly. Bu aňyrsynyň giden uly zeleli bar. Sosial, kultur, hem medeni o döwlet şu zatlara seretmeli. Oba bolan şony bilip bilerin. O bilip bileni mümkin çykmagy mümkin onun arasynda ýöne Türkmenistanyň suwat apparatynda seret Türkmenistan. Şu taýdaky işleýän adamlaryň 99 prosenti o ýalňyş bolsa da maňa subut edip bersinler. Şu günki ýa tualetler bar biz ekranda görkezýän tualet. Bu tualetleriň içinde geçen adamlar şolar. Olar o zadyň beýle bolmaly däldigine hem düşünenoklar. Sebäbi öwrenşen. Bu zadam ýörite edilýändir. Ol ýaňky tualetler gelende 150 ýyl boldy. Owa. O näme üçin ýörite edýärler? Orsýetiň içinde-de Moskwa, Leningrad, ýa uly şäherlerden galan ýerlerde hem ýerlerde Türkmenistanyň nemesi ýaly sortirler bardyr. Ol adamlary ýaňky biabraý, geleňsiz edip bilýär-de. Çagalygyny görýär şol. Talap ýok-da. Sen şoňa göz ýumup bilýäň, rahat. Oňa göz ýumýan bolsaň, o barada sen gürrüň edip bileňok, bir ýerde-de gürrüňem edip bileňok. Ondan sen öz-özüň isle-isleme ikä bölünýäň-de. Ol, ol adamlaryň psihologiýasyny kontrolirowat etmek üçin gaty ullakan zatlar bu zatlar. O Ýewropada näme üçin oba ýerinde standart bar. Şäherde-de bar. Sebäbi halky deň. Ýöne postsowet demesinde oba halky o bilimsiz bolmaly. Hünärsiz bolmaly. O hünärsiz adam oň eýesem ýok. O degerem ýok. Ýöne hazyna şu taýlarda uly nemäni hazyna oýnaýandyr roly. Hazyna Maňa diýýä, gatma döwer, deger öndürýän nesil gerek diýýä. Bu baýlyk meňki diýýä. Syýasatçyňky däl diýýä. Hawa, men ýetişdirýän diýýä. Maňa näme üçin, men ony gowy görenim üçin hem edemok diýýä. O söýenim üçin hem edemok diýýä. O gümanly nemelemem ýok diýýä. Maňa diýýä şol sagdyn ýetişmeli, bilimli ýetişmeli, hünärli ýetişmeli, ertir maňa özi iş bolmaly dälläni milliardlap pul gazanmaly, maňa-da salgydyny tölemeli. Hazyna eýe çykýar halkyna. Ol milletiň degeri bar. O adamlarda deger diýlen bir zat ne Türkmenistanda bu düşünje düýbünden ýokdur. O adama bir tüzlek kartişkemi ýa soganmy kellesine halta geýdirip ýok edip alyp gidip bilýärler. Hiç halkyň arasynda-da şolar ýaly saparahat nemelerem, nakyllaram bar-a bularyň soňky çykaran iki gözüň birine duşman, dogan dogana ynam ýok. Şoňa meňzeş nemeler bardyr nakyllar. Şol narratiwler, şony bilýärler, oň altyapysynam ýetişdirýärler. Jahil neme, ýagny pagta ýygyp ýörseň bu zatlar bilen sen güýmenmäle wagtyňam bolanok. O düşünjäň düýbünden. Onuň ýagny çöregiňi gözläp ýören adam bolýaň-da. Özem gar işçi bolmaly. O sen azatlyga çykan halky, o näme üçin sen topragyny bereňok? Mesele şo taýda. Oňa näme üçin sen zor edip pagta ýygdyryp ýörsüň? O gelejegini ogurlaýaň sen. Ol bir ýerine ot aýdyp sen pagta ýyganyňam önem bilen, o peýdaly zelelligem önem bilen. Sen gelejegiň ýok. Sen indi şu wagt 30-dan geçensiň. O. Nirde kär, hünär öwrenjek? Ýa çagaň, çugaňam bar. Maşgalaňy ekledi. Gitdi ýaryndan ugra Sapar aga. Boş boşuna. Boşuna. Ýarym. Kim oň hasabyny? O sen bir däl, sen nalyk million sanagy bar. Gaty kän. Özem ne Keminäň nemesinde şu şu meselänem o biz gaty açyklyk bilen o Keminäň nirdediginem bular aýdar. O islese islemese de aýdar. O näme üçin ýygnanynam aýdar. O näme iş edeninem aýdar. Bu böyle ýaňky boldy geçdi demesine bırakylmaz. Ne? Şu meselede men aýdyp biljek nemelem şu soragyň bolsa berseň. Sapar aga indi ýaňy aýtdyň-da ine Merdan ýaly ýetişen adamlary alyp gidýärler ýöne bunuň hiç hili goragy ýok diýip. Hiç hiç kim kem ýok. Ýeke Merdanyňky däl. Hiç biriňiňki ýok. Ýaňy indi men Merdanyň gününde şu wagt Türkiýede näçe million adam bar bolsa Hemmesi. Hemmesiniň başynda şo iş bar. Hmm. Hemmesiniň ol ýeke Merdan ýa beýleki däl. Işläp ýöreniňki şu gün bolmasa ertir gutarýar o näme. Onuň Türkiýäniň öz içinde gaty ýa demografik uly bir ýa bomba ýalak problema bar. Ol ýarylýar. Hawa, göç problemasy bulaňam iň uly nemeleriniň biri, derdiniň biri şu wagt. O dert ol Türkiýäni Türkiýäni ýöne istila edýär. Hmm. Nädip bu demä goýberdiler? Özem ine şu syýasy islamyň eden zatlary şu. Ne syýasy islam näme üçin neme diýerler? Arkasynda başgalar bar diýilýär. O ne? Türkiýäni ýene dur 20 ýyldan seredip gör, şoň demografiýasy nähili üýtgejegini. Ýogsa bir tarapdan şeýle seretýäň ony Sapar aga, halk saýlaýan ýalak bolup dur. Bir tarapdan seredeňde şuny e, etýän adamlara. Ýöne Halkam ýene-de şolar ýalaky adamlar başa geçirýärlerdi. Hawa, diýme, jahil halk diýip bir bir problema bardyr. Ýaňky toplum aýdyňlanman, ýaňky özüne hiç zat bilmeýän adama saýlatsaň, hawa, özüne görä bir zat saýlar. Onnoň Türkiýäň içi tarykat nemesi, meselesi ýöne gaýnap durandyr. Ony ýaňky görkezmän saklap bilýärler welin ýöne ol ýaňky gaty bir uly problemadyr. Din döwletiň işine garyşmaly däldir. Şony Türkiýe çözmese gaty uly problemaň üstünden barýar. O din bolmaly däl neme diýilýän neme ýok. Men oňa tarapdaram däl, neme-de däl, din bilen nemesi ýok, işim ýok. Ýöne diniň döwlet işine gatyşmasy peläketdir. Katastrofadyr. Bu nämedigini ine şu wagt Türkiýede görüp oturandyrlar. Şu nemesi, problemi ýa şo syýasy islam. Başga hiç zat däl. Otu 22 ýyl neme etdiler. Indi Ona şeýle gönem aýdanoklar, oň üsti hemmeje üsti ýapyk geldi. Şeýle-de bir zat bar Sapar aga, ine din diýeňizde halkyň Nemesi dini diýip atlandyrýarlarda bunda. Halkyň dini diýýärler. Ýöne şeýle zat bar, halklar, toplumlar hiç haçan, meň görüşimçä şeýle görýän, öz dinlerinem, öz ideologiýalarynam toplum bolup özleri seçýän däldirler. Ýokary mesele mine şu wagt Merdan ýaly aýdyň adamlar gelse ýurduň başyna täze Türkmenistan ideologiýasy boýunça ýaşarlar. Hawa. Emma Dindar birisi gelse ýurduň başyna, yslam dini ideologiýasy boýunça ýaşarlar. Indi bu taýda diýmek kim bolýar? Halk men şu dinde ýaşajak diýip toplum şony seçip bilenok. Meň görüşim şeýle. Çünki buny ýokardan ýagny döwlet tarapyndan salynmasa bu zat halkyň içine halkyň özi seçmeýär. Gadym döwürlerde-de şeýledir. Meselem, yslam dini bize oguzlara gelen wagty yslam dinine däl-de, gylyç zory bilen basyp alyp hökümetler şo döwrüň patyşalary saldylar. Ondan soňra toplum biz Musliman diýip başlady. Ine Ýewropa tarapy hristiandyr Sapar aga. Ýaşaýan ýeriňiz. Ýöne şo taýda yslam dinindäki ýurtlaryňky ýaly dini. Neme edip ýörýän däldirler-ä. Ýok, bular neme açyk ýaşaýandyrlar. Dinem bardyr ýöne. Ýeňiş dogry bir şekilde däl. Taryhyny öwrenseň bu zatlaryň hemmejesiniň özi öz-özüne çözülýär. Hawa. O din gadagan edip ýa neme edip ýörmeli zat däl. Bu bu neme? Döwlet syýasat Bolan biziň taryhymyz, bu dinsiz bolan ýeri ýokda bu adamzadyň. Ýöne Man bir zada ýaňky siwilizasiýa buňa düşünen. Şoň üçin hem ýaňky din döwletden aýry bolmaly diýen. Hemme konstitusiýalarda dünýewi döwletleriň hemmejesinde şonda alakdyr. Din döwletden aýry. O döwlet işine diniň demesi girse, ne Türkiýe ýalak bolýandyr. Ýa-da Owganystan ýalak bolýandyr, ýa-da Eýran ýalak bolýandyr. Başgaça bolup bilenok. O-da betbagtçylykdyr. Ýewropa nemeleri ýa şu wagtky musulmanlaryň ýaşanyndan has wagşysynam ýaşandyr zamanynda. Bu ýöne soňa 1-200 ýyl mundan öň soňa düşünip, hmm. 1-200 ýylam däl, ondan bärräk nemede uzak däl, bir asyr ýa geçendir ýa geçen däldir. Ikinji asyrda başlananda esasy. Hem oň nemesi bolmasa halky bitirýär, şoňa düşünip, o diniň döwletden aýrylmasyny Ýagny dünýewi döwletler hemmeje şondan alakdyr, şonuň üçin hem dünýewi döwlet diýilýär-de. Liýakat demesi sistema işläp başlaýar. O biziň konstitusiýamyzda dünýewi döwlet diýip ýazylandyr. Türkiýäňkide de dünýewi döwlet diýip ýazylandyr. Şonuň üçin hem bulaň edýän nemesi üsti ýapyk edilýändir. Ýaňky Gülen jemgyýetiniň hem O Gülen ýalak jemgyýet kändir. Onun näçe sany Gülen derejesindäki jemgyýet bardyr nemede, Türkiýede. Türkiýäň problemasy hem şolardyr, esasy nemesi. Bolmasa Türkiýe gül ýalak döwlet, halkam gül ýalak, taryham hemme zady ýöne jennete öwrülmeli nemeler-de. Ýöne şu ýaňky neme işleýär. Özem üsti ýapyk işleýär. Sebäbi Atatürküň demesinde bu zatlaryň diniň nämedigini ol Atatürk daha bolmaly bunu gaty gowy bilýär. Şonuň üçin ýaňky din demesinde halanýan adam däldir o ýaňky Atatürküň demeleri. Ýöne gaty akylly adam ekeni, döwleti gaty dogry tesbit edipdir problemalary. Entägem şol neme bolmadyk bolsa Türkiýe bir wagt eýýäm Eýrana, Owganystana öwrülip gidýän ýurt bolýar. O hemme kişiň gözi şo territoriýadadyr. Ýa dört Deňziň orta arasyndaky bir jennet ýalak ýeri kim islemeýär? Hawa. Ýa şoň üçin biz meseleleri bir açyk görüp bilsek, bulaň ýaňky oýnaýan oýunjagazlaryny düşünmez ýalak zat däl, bular bir naiwny, hemmejesem Ahlaksyz, maňyrsy, ýagny kriminal. O näme üçin kriminallygynam ne ýuwaş-ýuwaş onam açar. Hemme zady bir günde bir nemede neme edip bolanok. O esasy nemesi şu Türkmenistanyň ägirt uly ýerasty baýlygy bar. Onam Türkmenistan öz elinden aldyrdy şu wagt. Ony indi gizläp oturar ýalak neme galmady. Onam indiki gepleşiklerde üstüni açarys ýuwaş-ýuwaş. Ne ýöne Türkiýede şu ýa Türkmenistanyň göç ýa türkmen göçi diýip aýt neme bölüp alaly. Şuň içinde bolýan nemeleň içinde ýaňky FETÖ. Indi türkler gowy düşünýär-de, Gülen demesiniň roly ulular. Oň nemelerini biz ýuwaş-ýuwaş tespit edip başladyk, bilýäs. Ýöne Türkmenistan Türkiýäniň bilmeli nemesi, Türkmenistan şolaryň elindedir. Paralel elindedir o. Türkmenistan köp adamyň elinde. Ýöne paralel döwlet derejesine ýeten şu wagt FETÖ nemesinde. O bunu biz Türkiýäniň işine garyşmajak bolup kän demedem ýokduk. Ondan bu öz syrymyz bolsun diýip neme diýerdik ony ýöne bulaň bu syry açmamyza özleri sebäp boldular-da. Keminäni şu wagt alyp gaçmadyk bolsalar, belki bunu entäkler dilimize de almazdyk. Hawa, ýöne diýme türk istihbaraty ýa FETÖ bilen kökümiz birdigini kabul etmeli bolýar ýa-da nemesini biz şony nä şuny ihbar diýilýär dämi türkçe? Hawa, ihbar. Şony biz ihbar edýäris. Türkmenistan paralel döwleti, ýagny FETÖ-iň elindedir. Derin döwlet diýerler. Derin döwlet. Bir biri ol bir gapdalynda beýleki ors mafiýasy hem bar. Bulanky ownuk ogurlyk ol ýöne olar bilen bileräk işleýärler-de. Bu da ýaňky gaty uly halkara jenaýatdyr. Ynsan ogurlygy. Bu nemesini bular ne gizläp bilerler, ne öňünde durup bilerler. Bu başgaça ýaňky bu türkmen göçüne o kömek etjek neme ýok. Ýöne Türkmenistanyň halkyny bular ýygnaba bilenoklar. O biz ne gurujy mejlis bilen durşumyza barar diýýärse ýeke-ýekeden şagal ýalak neme edip ýörme. Hawa. Oň içinde bir erkegem azdyr. Ýa ar namysly demeli ýigitlerem gutarandyr. Olar türkmeni öňräk gutardylar-da. Bolmasa bir ahlakly merdemse, ýa türkmen harakterleri bardy-da. Olary bular bir wagt ýok etdiler. O-da däldir. Arkaňdan, ýeriň aşagyndan neme edilýändir. Ondan bir 5 manat gazanýan nemeler gatlagy bardyr. Olaram şu 5 manat bolsa ejelerini satjak tipdäki bir topar şagal bardyr. Türkmenistan şolar ýalak nemeleň elinde şu wagt. Bu gaty howpludyr türkmeniň soňy diýmek bilen deňräk. Ýok bolup gitmäň işiginde diýsegem bolar. Ýok boldy diýseňem demedir, sebäbi adamlaň bolup ýörşüni zadyna seredýäň welin bu millet millet bolar ýalak diýip bir tüýlük neme berenokda. Ine şu barada Merdan aga, neme Sapar aga. Ine Kemine bir baýlykda Merdan. Hazynasy ýagny ony näçe ýyldan bäri ekranyň başynda näme etjekdigini özüniň nähiliräk adamdan aýdyp görkezip gelýär. Bu türkmen halkynyň uly bir hazynasydyr, kakma deger. Indi halk Gelip bu adam şeýle bolandygyny eşdenden soň arka çykmaýan bolsa onda bu halka kömegem edip bolanok Sapar aga. Ýagny kömek etjek adamlar bar. Sen biz aýtdyga başda-da halk ähli zadyň eýesi halk, güýjem halkdadyr. Ýöne halky aldaýarlar diýip. Aldanýandyklarynam ýyllar boýy aýdyp gelýäňiz. Ekranyň başlarynda her hili mysallar bilen bile, eden işleri bilen bile. Indi günleriň birinde Merdany ortadan aldylar. Sessiz-sedasyz. Habaram ýok. Nirededigem belli däl. Bu-da bir halkyň baýlygy, halkyň gelejegi diýeli. Ýagny şun ýaly Merdan ýalaky adamlar Ýaş nesiller ýenedem halky oňat durmuşa ertjek ýa-da şu günki ýagdaýyndan halas etjek. Buna-da halk arka çykanok. Bu indi kim arka çykmaly? Buny nädip goramaly? Bular ýaly adamlar çykýar, bar. Ýene köpem Sapar aga bagyşla. Bizde känem däl Sapar aga bula bunu ýaly adamlary ine 94-de bir ýok etdiler bunu. 2002-de bir gyrdylar bunu. Şu wagt ýene-de bir çykdy-da ýurt daşynda ýukajyk bir gatla. Bu gezegem halk bul adam bunu gorap bilmese ýene näçe ýyldan çykar belki-de indi hiç çykmaz ýaly ederler. Mümkin, mümkin, gaty mümkin. Gaty mümkin. Halk O çykmaly diýip biz bir aýdaly. O saýyp çykmalysyň. Siz akyla ha saýyp çykmasaňyz size saýyp çykjak adam bolmaz. Hawa. Kanunyň nähili işleýänini görüp dursuň. Kanun ýok. Bu bir bir döwlet diýip demetme-de bolanok. Bu bir mafiýa. Ähli işleýän metodlary mafioz nemäň nemesi ýaly. Özem kriminalyňam bir bir pes nemesi bolýandyr. Aşaklyk bir merdemse hapadaý diýýär-de. Olar ýalak demelerem ýok bular. Gaty ahlaksyz demelerde. Ahlaksyz bir hawa. Hawa. Özem ýaňky bu zatlary edip bilmesine diňe gizlilik ýapyklyk mümkinçilik berýär-de. Şonuň üçin açmalydyr. Şu karty açyp oýnap bilmeýän adamdan şübhe rahat edibermelidir. Sapar aga biz aýdyp otyrsak, ne kemine nädip bolanyna çenli aýdyp otyr. Şuny açyklyga neme etmän bu meseleleri çözüp bolýan däldir. Bular gorky siňdirmek. Başga hiç nemeleri ýokdur. Diňe gorky siňdirmekdir. O gorky siňdirmek näme üçin? Hökümete halkyna gorky siňdirmek nämä gerek diýip sorag bermelisiňiz elmydama. O hökümet diýilýän zat halky goramaly däl, halka gorky salmaly. O näme üçin diýlen sorag ortada. O bular ýaňky ynsan gaçaklygyň halkara nemesinden neme edip ýörler şu wagt. O Orsýeti nemäni şol ynsan gaçaklygyny neme finansir edýär diýip o resmi halkara nemeler kabul etdiler. 13 döwlet şoň içinden de 5-siniň adyny aýtdyk da ýa. Şoň üçin Türkmenistan hem bar. Şeýle neme ýeňiş başga soraň ýok bolsa. Ýok menem aýtdym how indi bular Sapar aga açyklyk etmeli diýýäňiz ýöne açyklyk etjege meňzänok ýöne bular etmesede. Ony biz etmeli ol bulara o nemäni bulara goýmaly däl halk etmeli biz etmeli O beýlekilerem ýaňky şu açyklyk bolman sizi hiç zat goranok. Ildeşler şoňa düşüniň. Türkmeni kanun goranok. Ýok. Ýeke türkmenem baýyny, erbedini, şu wagtky el hünärlisini ýa-da ýaňky el gamçylysyny hiç kim goranok. Berdimuhamedowam goranok. Kanunam goranok. Buň ertesi bar bir de. Goramady aýna Nyýazow. Nähili bolup öldi? Goramady. Bular çagalaryna hiç bir kanun goranok. Bular ömürlik däl. Ya pul gazanan oglanlar bar. Ya men FETÖ'çi, nämeçi, hyzmatdan, nämeden diýip ýörenler bar. Olaryň çagalaryny hiç kim goranok. O käbir daşyna çykarandyr ol indi o bärde-de bir uzak deme däl iň soňy sen şu taýyk adaptasiýa bolmajagyňy ýa ýa gyzylleri reňkiňi üýtgetmeli. O da o da bolanok. Men şulara adaptirowny adam da bolum ýöne derim gyzyl nädeýin men? Gyzyl derli men. Ol bu zatlaryň soňy gaty erbet zat. Gaty erbet. Gaty erbet. Açyklyk şulara ýagny şul oýnuny oýnamaga mümkinçilik berýändir. Şu açyklyk şularyň ganym nemesidir. Şoň üçin bu zatlary halk bolup düşünmeli, ondan şu zat nämäni talap etmelidir. Oňa ne kemine. Hossarlary bardyr, Türkmenistanda-da bardyr, daşynda-da bardyr. O kim äkiden bolsa, ne ilçihana bar, neme bar. Ondan başga bir döwletiň içinde bular ýalak, bular spes operasiýa ýalak operasiýalar etmäle kim rugsat berýärken? Men Türkiýäniň döwlet nemesine bunam ihbar edýän. Siziň döwletiňiziň içinde başga bir döwletiň özem siziň terrorist diýip yglan eden toparlaryňyz Türkiýäniň içinde jilt atýarlar. FETÖ. Türkmenistan aýakly FETÖ Türkiýäniň içinde jilt atýar. Hiç zatdan çekinenok, rahat. O sizem görmedik bolýaňyz. Ýa öň siz o äbede jüýbe ýa bile siziň partnýorlaryňyz bolmaly, ýa ony waýnanylmaly borsuňyz halkyň öňünde. Bu zatlaryň hemmesi soň açylar. Bu ýerde çäre görmelisiňiz. Bir adam nädip ýetip bilýär? Nädip ogurlanyp bilýär? O bir adamam däl, ýa birnäçe adam. O Türkmenistan barada näme? Başga ýurtlarda hem illeşlerini ýitirip ýörenler bar. Ol Türk ýani mafiýa jenneti edipdirler. O arkaýyn. Narkotik satýanam arkaýyn, adam satýanam arkaýyn. Adam ogurlaýanam arkaýyn. Näler näme bolýar? Bolýar bu gürrüňi soňa dowam edeli, soň dowam ederis. Neme etmeli, sag boluň illeşler. Bu zatlaryň hemmesiniň üsti açylar, açylmalydyr. Ýöne gorky siňdirjek bolýandyrlar, gorkmaň, jesaretli boluň. Siziň jesaretiňiz sizi diňe şo halas eder. Bulardan gorkduňmy, üstüne gidýändir, şu wagt birini ogurlan bolsa günde birini ogurlarlar. Hawa. Şeýdip gutaraly, eme. Bolýar, bolýar Sapar aga. Sag boluň. Sag boluň, saglykda görşeliň.